Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 12-nji iýuly hepdeniň çarşamba güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şu günkü gepleşigimiň temasy sessiz, haksyz, jogapkärçiliksiz türkmen raýatlary. Gelin şu boýunça biz şu gün gurrun edelim. Hormatly vatandaşlar, men gepleşigimi başlamakam birinji bilen size Türkiýeden gelen habarlar boýunça maglumat berjek. Ine Türkiýede şu türkmen migrantlaryň ýagdaýlary gün-günden agyrlaşýar. Türk lirasy dolar göre hümmeti düşýär. Eýýän bir dolaryň bahasy 26 liradan geçdi. Ine men size bir sany nimeni görkezeýin, hormatly vatandaşlar, dinamika diýilýär-de, ýani Türk lirasynyň barýan ýani ýolunu görkezeýin. Ine üns beriň. Ine şu ýerde 2023-nji ýylda eýýän Türk lirasy ýani minimalny adamlaryň minimal aljak aýlygy 13 miňden geçdi. Edil 20-nji ýylda seýretsek şol 6 miňe dagy barabardy. Häzir edil ýani gysga wagtda ünseren bolsaňyz 10 miňe galdy, 13 miňe galdy. Ine şu ýaly Türkiýede kriz gidipdi. Haçanla minimal aýlyk galanda onu elbetde valutada düşýär. Ol bir bagly zatlarda yerli valuta düşýär, mysal üçin lira düşýär. Bagly zatlar. Ine haçanla bir döwletde köp ýyllardan bäri diktator dolandyrşyk etse, şol ne ykdysadyty oňup bilýär, ne de ýani Türkiýedaky özgeçler oňup bilýär. Ine şol ýagdaý edil Türkmenistana biz alyp görsek, Türkmenistana şol prizmasy bilen Türkmenistana seýrep görsek, edil şol ýagdaý Türkmenistana. Türkmenistanyň ýagdaýy mundan beter. Biziň manadymyz şu gün hakyky ykdysady instrumentler bilen saklanyp, gara balarda ýani Merkez Bankdan gara pullara çalyşyp, nelegal ýagdaýda saklaýar. Meniň umajýardym Türkmenistanyň hökümeti nelegal, muny hiç kim tasdiklanok. Şol hökümetiň legaldygyny. Elbetde munyň edýän işleri hem nelegal. Ine şoň üçin Türkmenistanda hakyky häzir valutany, ykdysady instrumentleriň esasyna işletseň 100den geçkilýär valuta Türkmenistanda. Bir dolara 100 manatdan ýokary geçkilýär. Sebebi şol ýani valutany saklamak üçin, dolar saklamak üçin Türkmenistanda birinji ykdysady instrumentler işlemeli, ondan finans instrumentler işlemeli. Ne ykdysady instrumentler işleýär, ne finans instrumentler işleýär. Sebebi Türkmenistanyň ykdysady siýasaty ýok. Türkmenistanyň finans siýasaty ýok. Türkmenistanda siýasat ýok. Türkmenistanda meýnamalary ýok. Bular diňe Türkmenistanyň benzokolonka ýasap, diňe näçe köp çykaryp eksport etse, şu pulda arkada şäheri öz binalaryny urýarlar, öz ýani gyzyldan çaýdan tualetlerini urýarlar. Başga ösüş ýokdur. Jemgyýete unutdular doly. Halky doly unutdular. Halkyň ýagdaýy, halk öz ýagdaýyny gowulaşdyryp özü ýani hereket edämede hiç şart bolmaýar. Gelin şu dinamikada inni ýani dolaryň kursyna terediň. Ine 4-nji kwartalda 2023-nji ýylda mysal üçin 13.414 lira bir dolaryň kıymeti. Ol ummasyz gaty gysga wagtda mysal üçin ine ünseren bolsaňyz dekabrň 20-nji dekabr 2023-nji ýylda 22-nji ýylda eýem 10 miňdi. 30% ýagny 6 aýda 30% inflasiýa bar. Ýani 30%-da goly dolar ýykyldy. Elbetde ýani minimal aýlygam galdy. Elbetde. Ýöne minimal aýlyk galany bilen ýani dolaryň ösüş kompensasiýasyny etdirilene okşa minimal aýlyk. Haritler galýar. Haritler käbirleri 30%, 50%, 60%, 100% galýar. Köp zatlar galýar. Minimal zarplatany galdyranyň bilen hem sen hemme ýani bahalaryň, ösün bahalaryň kompensasiýasyny ýani getirilen gaty kıymetler. Şoň üçin Türkiýanyň öňünde kyn meseleler dur, ykdysady kriz gidip dur. Onu gizleteler. Ine şu sebäpli, şu ýani kriziň sebäbine Türkiýede inni
nillegal ýagdaýda işlemäni Türk hökümeti durdurmasa, bir topar pullar nillegal abarotda gidýär-de hakyky legal abarota gelip ykdysadyety üstürmän soň, nillegal abarota giden soň Türkiýe şuňa garşy görüşmeli bolýar. Araç ýok. Gelin biz indi başga zatlary seýderiň, hormatly watandaşlar. Bir minut. Türkiýede resmi taýdan belirlenen minimal aýlyk 13.414 lira ýa-da $513. Ortaça aýlyk bolsa şu gün gününe Türkiýede 14.000 liradan 15.000 lira çeldi. Ýa-da $536 ýa-ki $575 çeldi. Minimal aýlykyň ortaça aýlygyň arasy gaty ýakyn. O diýme kriz gidipdi. Hakykatdan minimal aýlyk we ortaça aýlygyň bahasy takminan 2 hisse goly bolmaly. Ýa-da takminan 70% ýokurrak bolmaly. Onu ykdysadyň ýa-ki bir şol kotirovkasy şu sebäplen görüp bolýar, Türkiýede kriz gidipdi. Hormatly watandaşlar, indi biz Türkmenistanlara, ýagny bizim iş migrantlara degişli informasiýa berip geçelim. Ine men ýalnıja umum kriz aýtyp geçdim Türkiýede 2 sözde. Ine şul krizis bizim iş migrantlaryna täsir bar. Birinji aýlyk pes, bu dolar geçirme bolýar, pullaryny Türkmenistana berýärler. İkinci, içinde bir topar töleýlerim galyp başlaýar, haritlaryň galyp başlaýar. Inni öňkü ýaly, mysal üçin $700-800 alýan bolsa, inni ýa-ki $500 alsa da harajatlar köp bolan soň ondan az pul iýermeli bolýar Türkmenistana. Yine Ankara'da yerleşen Çankır diýilen deport lagerinin içinde oturanlar şonu içinde pajar etdiler. Ay bir zatları yakıptırlar da şol lagerdaki adamları inni başka deport lagerlere dağıdýarlar. O ýerde Türkmen adamlar ama ýa-ni Türkmenistanlyň raýatlary häzir deport lagerine diňe Türkmenler de özbekler ama Gırgızlar ama Siriýalar ama hemmeti ama ýöne Türkmen raýatlarynyň dokumentlary has kyn bolan soň, ýa-ni şuň ummatsız dokumentsiz adamlar köp bolan soň raýatlar köpräk bolýar. Beýle halklaryň raýatlary bar ýöne ýaýda da şu Türkmen raýatlaryny gasty edýär şu reýdler. Ine Türkiýede gaçyp atylan tutmak üçin ablawalar dowam edýär. Egerde kenaryň başynda geçseňiz ýa-da restoranda otursaňyz ýa-da öz öýüňizde otursaňyz, awtobusyň içinde bolsaňyz, polis gullugy gelip dokumentler barlap, dokumentlaryň düzük bolmasa sizi ýagny polis bölümine akydýar. Polis bölümünden soň sizi karakola ýa-da polis müdürlüğine düşmeli bolýaňyz. Şo ýerde siz balnisa akydylýaňyzda şo ýerde sizi обследование edýärler. Bir ýeriňiz agyrýarmy? Ya sizi zadержание bolany urdularmy, ýençdilermi, ýa şikayet ýetirilimi, siz derman içýäňizmi, ýa-da siziň allergiýaňyz bir zada barmy diýip kesgitläp, derhal size ýa-ki attestat berýärler ýagdaýyňyz boýunça. Ine şoň attestatyň esasyndan sizi Tuzla ýere gönderme merkezine uradylýar. Şo Tuzla'da bolsa inni şu göç edaranyň bir bölüminde bir topar bizim vatandaşlarımız şo ýerde ýa oturýar ýa şo ýerden beýleki deport lagerlere ýaýradylýar. Ine egerde keseliň sen bolmasa, içen dermanyň bolmasa, hiç bir problemin bolmasa, olur seýdýär, haýsy deport lager kabul edýär we şo ýerde seni iberýärler de şo ýerde sen ýa-da boyun almaly, men öýe gitjek diýip hat ýazýar. Sana bir hepden içinde seni boşadýarlar we sana mümkinçilik berýärler, sen Türkmenistana gitmeli. Ya da sen boyun alsaň mümkin bir reis toplap bulup iýerbermeli. Egerde sen ýok men dawa açjak, men ýa-ki adwokat tutunjak diýsen, onu sen saklaýarlar. Şo ýerde saklamam seni, ýagny erwet naharlar şöyle uslowiýasy ýa-ki bolýan ýerleriň uslowiýasy gaty kyn bolan soň şol agyr ýagdaýda sen saklanýar. Käwagt suwa düşüp bolanok, käwagt telefon et bolanok, käwagt işgden şaşyp bolanok, ýuwup bolanok. Kyn mesele. Ya biz Farhatdy gördük. Eýýem soňky näçe bir hepde 3 gedek dagy işgden çalışdyk.
eşikleri portak gidipdir derlerden gatdym. Şu ýaly ýagdaý akyr şöyle. Bu ýerde birinji etaji gulýaly ýöne ýokarga alsaň, ýagny adamyň bolýan ýeri has kyn. 3 adam, 4 adam bolmaly ýerde 10-14 adama çeldi oturýarlar. Sebäbi nilgal adamlar köp bolan soň yer ýok. Ine birinji gerek tutulsaň seni goýberýärler, ýöne ikinji gerek tutulsaň seni goýbermeýärler. Seni bir aýlap saklaýarlar. Näme gutorýa muň belisi ýok, kä wagt 10 aýdan soň goýberýärler. Sana ikinji gerek duýduruş berip, Türkiýe döwletinden çykmaly. Kä wagt seni iýerip goýberýärler, belisi ýok. Şoň üçin deport merkezine düşdüň, başlaň köp wagt saklanmaly bolýar. Birinji gerek bolmasa. Ine deport merkezindäki bolýan adamlara, şu deport merkezindäki işleýän adamlara görä, ine Ýewropa döwletleri her adama aýyna $177 berýärmiş diýerler. Men onu eşitdim Ýewropada da. Şol adamlar Ýewropa gelmedi ýaly we Türk ýanky birinji zona bolar ýaly, şolar saklayan zona bolar ýaly. Şol deport merkezindäki ýatan adamlaryň her bir adam üçin aýyna $177 Ýewropa Birleşigi Türkiýe kömek edýär we şoň esasyna ýanky $177 şol adama saklanýar. Ine şu ýaly baglanşyklar var Ýewropa bilen Türkiýanyň arasynda. Ine ýene bir maglumat aýdyn. Ruşen Kliçev diýen biriň watandaşymyz dokumentiniň wagtynyň möhleti geçenden soň tutuldy we Şişli karakoluna polis merkezine saklandy. Biz Ruşen Kliçev çalt wagtda çykar diýip umyt edýäs we oňa şöwden çykmany arzu edýäs. Indi Türkmenistanyna uly işçiligiň barlygy üçin Türkiýedaky bir migrantlarymyz nelegal ýagdaýda pul gazanyp Türkmenistanyň öz garyndaşlaryna pul berýärler. Diňe Türkiýeden bizim iş migrantlarymyz 50 milyondan 150 milyon aralyga aýda Türkmenistana pul berýärler. O pullar Türkmenistanyňky bizim dogun anlaşmada var ya, kä wagt ine bize mi berýär, dogrymy aýdyn, Daýda bankyň üstünden. Ol nelegal gazanýar pullar, nelegal ýagdaýda ugradylýar we Türkmenistanda nelegal ýagdaýda ýaýradylýar. Ine muňa döwlet, Türkmen döwleti kömek edilmän soň, ýani päferin beren o, ine şu skema işleýär. Şu skema näme bolýar? Bu skema Türkmenistanyňky sosial problemlaryň esasy bölegini bizim Türkiýedaky ýa başga döwletdäki işleýän iş migrantlaryny çözýärligini görýär. Haçan men sosial problemler diýende şol adamlary hökümet saklamaly. Pasobiýe, işlik pasobiýatyny bermeli. İş yerlerini döretmeli. Bir topor sosial programmalar etmeli bolýan, sosial proyektler etmeli bolýan. Şol ukypsyz bolansa hökümet, ýa-ki iki kelleli prezidentler ine bizim öz halkymyz mecbur ýagdaýda iş migranty bolup daşary ýurda gidip işläp Türkmenistanyň puly bermeli bolýar. Ananyň hökümetdäki işleýän adamlar hem şondan haýrlanýar sebäbi şu bizim dogun anlaşmamyz olar ziyatka berýär, korrupsiýa goşulmaly bolýar. Ýokardaky işleýän adamlar olar korrupsiýa goşdurýar. Bir topor biýdüzgünçilikli ýanky şertler döredip olardan pul alyp ularym saklanýar şu pul. Diýmek bizim iş migrantlarymyz diňe öz dogun anlaşmalar, diňe sosial problemlerle eýsem hökümetde işleýän çinovniklaryň problemlaryny çözýär. Ine egerde Türkiýedäki işleýän watandaşlarymyz pul bermese Türkmenistana, olar ziyatka bermese çinovnik muň aýda $250. Oňa Türkmenistana çinovniklaryň ýaşaýyşy ýaly ýaşap bolmaýar. Bizim halkymyz ýaşap biler, ýöne çinovnikler ýaly ýaşap bolmaýar. Olar bir elita görünüşinde, ýani falşiwy elita görünüşinde baýrak ýaşaýarlar. Olar beýlik halka, bizim halkymyň beýlik adamlaryna el ýetersiz serwislerini ulanýarlar we şu ýagdaýda olaň ýa-ki ýagdaýlary gowy halka seýlenýär. Ine ýylla Türkiýedaky Türkmen iş migrantlar Türkmenistany takminan 500 milyondan 1,5 milyarda goly iýerler. Eger umuman yer ýüzünde işleýän Türkmen migrantlaryň
Türkmenistan'a iyi berýän pullaryny hasap etsek biz gatan saat 1 milliarddan 2-3 milliarda çelli ýa-ni sezonyň ýa-da wagtyň çalşmagy bilen şol aralykda pul iyi berýär. Diýmek, Türkmenistana 1 milliarddan ýokary pul benefis hökmünde, ýagny arada giýdi hökmünde gelýär. Ünsörüň, Gurbany uly, sosial programmalar çözmän, sosial proýektler etmän, her owada, her etrapda, her vilayatda sosial obyektler gurman, gaýtyp öz arkadaş şäherini gurup, bütün dünýäde özüni tanıtjak bolup, ýa-ni kniga rekord giýnise giýjek bolup, bir idiot häreketlerini edýär. Bizim büdjetimizden 3,5 milyarddan ýokary puly ýöne ogurlaýar. Hiç kime aýtman, bizim büdjetimiz bir 20 milyarda bolar, 22 milyarda bolar. Şonuň 3,5 miljardy eýýäm 15-17% käwagt ýagdaýynda ýyla bagly, käwagt ýaýynda 25% çelli ýetýär şu büdjetiň puly. Şonu ogurlasa diýmek, aýlyklar giýjagalar, konvertasiýa bolmaz, aýlyklar ösmez. Bir topur sosial proyektler yapılar, bir topur yani hükümetin boyun alan zatları finansirованиясы edilmez de finansirованиясы gaýtyp diňe arkadan öz proyekti ediler de şöyle pullar gidýär. Diýmek bizde ykdysadyýet we planowy ýa-ni ykdysadyýet planowy finans mexanizmleri işlenip, büdjet iýdi giderli ýerine ýetirilenok. Onu Gurbany uly ertir kelletine başga bir ideýa gelse, fantaziýasy, ýa-ni başga bir ideýa berse, başga ýere pul topgoý berýär boldy. Hiç kimden soranok. Türkmenistanyň içinde prezident ba, o şu büdjeti kabul edýär we şu büdjet bilen meclis bilen şu büdjeti ýa-ni alyp barýar, ýerine ýetirýär. O zatlar bilen iş ýok. Türkmenistanyň hökümeti bozýan, hökümet guruluşyny bozýan Gurbany uly Berdimuhamedov. Döwlet jenaýatçysy. Ine şu ýa zatlar Türkmenistana bolup geçýär. Türkiýe hökümeti bu zatlardan habarly, Türkmenistanyň wekilleri Türkmenistana öz garnaşlaryna nelegal ýagdaýda pul gazanap, Türkiýanyň ykdysadyýatyny ýykyp, şo ýerde nelegal gara bazarlary, gara iş bazarlary, gara finans bazarlary döredip Türkmenistanyň iýerýänliklerinden habar bar. Ine şoň üçin reýtler gidýär. Onu diňe Türkmenistanlılar etmeýär. Beýleki halklara medýa ýöne Türkmenistan 45-50% adamlary ýa-ni Türkiýe giden soň biz ummasyz bir ýa-ni topar bolup durşaýdy Türkiýe döwletiniň içinde. Ünsürüm Türkiýede men pikirimçe 70 milyony gola ýalňyşmasam halk var, şoň 1 milyony iş migrantlar Türkmenistana pul gurýar. Çökürdi ekonomikasy. 70 milyondan takminen 60% iş güýçler, diýmek 30-40 milyon adam iş güýçler, şoň 1 milyon bolanlar eýýäm näçe 3% bolan adam ine şo ýerden nelegal işler öz watanyna pul gurýar. Diňe türkmenlerde hala beýlekler ama ine şoň üçin reýtler edilip bu zatlary durdurmak Türk hökümeti isleýär. Bu normal. Bu zatlar Türk hökümeti ümitmeli. Ünsürüň Türkmenistanyň şol zatlar et bolýarmy? Başga bir döwletden adamlar gelip nelegal ýagdaýda işläp pul gazanyp öz döwletine valyutany uradyp bilýärmi? Ýok. Türkmenistan etdirme, Özbekistan etdirme, Kazakistan etdirme. Anam şu Türk etdirmeli. Şoň üçin şu bolýan reýtler logika taýdan dogry bolmaly zatlar bolar we güýçlenir. Ine şoňa bir taýýar bolmaly. Men şoň üçin size düşündirýän şunu. Hormatly vatandaşlar, diýmek geljekde Türkiýe hökümeti bu zatlardan habarly bolup, şol pul çeşmeleri, Türkmenistan'da diýen pul çeşmeleri adalar. Diýmek ýakyn geljekde Türkiýedaky işleýän iş migrantlaryň köpüsi mejbur ýagdaýda öz öýlerine Türkmenistana gitmeli bolar ýa-da döwlet çalşmaly bolar. Türkiýede we beýlik döwletde işleýän bizim halkymız günne 12-14 saat işläp, nelegal dokumentsiz galyp, umysyz geljekden ýadadylar. Men ine günne gürleşýän Türkiýeden oğlanlar ayağın aşkına canı diye. Murada halis ýadadyk diye. Şu näme etmeli bolsa dawaty edelim. Aydın bize biz gidýäs diye. Gurbany bolmasa şoň tohum bolsun. Biz şolary aýyrýas diye.
Gerek bolsa öldürýär. Buna diýär. Halis sünkümde geçip ýülüňde geçip gitdi diýär. Halis ýadadyk diýär. Şu ýaly ine DWT halk hereketinden adamlar jaň edip haýyş edýär, galdyryň adamlar biz aýajak şonu bolmasa hawosy şul ölmelen bolsa ahir ölüp gidip ýadadyk, halis ýadadyk diýär. Ine şu ýaly revolýusiýon situasiýa emre berdi. Şu revolýusiýon situasiýa DWT halk hereketi goşulyp öňünde durup şonu halk alyp gitmese de özü diýär halkyň hawos bolýar. Men öň aýdýardym hökümet işleýän adamlara. Siz halky gysarsaňyz, problemany yapan kişi bolarsaňyz, ýöne içinden çiýip ýarylsa, tohumuňyz galar. Ananyň öýleňiz ýakar adamlar. MHM polisleri bilen noktor edýär, kim näme edýärni. Gatow bolýar. Bir hawos başlasa, ýeriň aşagydan taparlar. Gurbanyl Serdara köçüde zorlarlar. Kaddafi ne edişler yani. Oyun etmeyen şu dağıtlar öyle. Bana adamlar aydıya bollu. Özüm kim aydıya? Odan gelen adamlar aydıya. Ünsveren olsanız 2020 yılda men Türkiye varanda avtobustaki adamlar dillenip kaçıyadılar. Maskanın ayrılığında. Avtobustan çıksan öňdäki ýanky ýürüýän bir aýal maşgala sen ýygyňda badygyny bilip ılgak kaçýady. Patinka tuçuk diýärdi. Restorana barymyzda Türkmen ofisiant gelende, ay biz Türkmen ine şu ýaly opozisiýa diýsek, senin goşul ýerimizde bor agam gülün kişi bolup, edil 5 minutda ýok bolup gidýärdi. Servisini tapşyryp. Häzir şol adamlar öýler jaň edip haýyş edýär. Murada ederiň bir zat, bize halis ýadadyk diýip. Türkmenistanyň guruna edemok, gyzyp bişip durýar. Gözüňiz görmeýän bolsa, ine men şonu aýdýan, seýdim. Goňşularyňdan sorak görün, hemmerden sorak görün. Inni halky saklap bolmaýar. Şonuň üçin DWT halk hereketi özüne maksat goýdy. Häzir adamlar galdyrmaly. Taýýar bolan watandaşlar, biz üstünde işläp durýar, biz hökümetler bilen gürleşýär, biz düşündirýär, şarykly, gülli bulary alyp bolmaýar, bulary ýaraly halka çözýär. Bize kömek edin, ýa-da bize goşun berin, bizi kömek etsinler. Ya bir zat etmeli, bu royal ýagdaý bolmaýar, halk ýitip gidip otyr, Türkmenistan hawosy girýär diýip düşündirip otyr. Bizi eşdiýärler, dinleýärler we maslahat berýärler we kömek etjek diýärler. Hormatly watandaşlar, ine Türkmen migrantynyň Türkiýedaky ýagdaýlary şu ýaly. Rossiýada ýaşaýan watandaşlarymyň ýagdaýlary şunu meňzeşär. Haçanla sessiz, jogapkärsiz raýat bolsaň, sen gysga wagtda haksız raýat bolýan. Haçanla sen haksız raýat bolsaň, sen elbetde dokumentini düzeltip bilmeýän, haklaryny talap edip bilmeýän, haklaryny gorap bilmeýän we daşary ýurtlarda gaçak bolup galýan. Ine şol bir logik taýdan iýdigide bolmaly zatlar bolubam dur. Siz şonu düşünmeli. Onu düşünmek üçin üniversitet guturmagyň geregi ýokdur, hormatly watandaşlar. Inni bolsa Türkmenistanyň gelen maglumatlardan sizi habardar edeyim. Hormatly watandaşlar, sizin bilinçiňiz ýaly iýun aýynyň sonuny, ýagny 29-ny döwlet jenaýatçysy Siyasi Kezzap Gurbanuly Berdimuhammedow öz doglunyň gününi bellemäne Mekke'ye gitdi. Ve şo ýerde öz doglunyň gününi belledi. Şol ýerde şul adam döwlet jenaýatçysy Gurbanuly Berdimuhammedow 2500 adamlyk sadaka berdi. Ünsveriň Türkmenistanyň milli lideri, Mekke'ň milli lideri däl. Egerde sen milli lider bolýan bolsaň, seni halk söýmeli, sen halkyň söýgüsli ogul bolmaly, sen halk bilen doglan günüňi bellemeli, bellemeli halkyň arasyna şoň gynanjyny, direnjini, öz gynanjyny, direnjini paýlaşyp halk bilen bolmaly. Dogry dälmi? Ýani dogrymy? Ünsveriň öz tohumnyň milli lideri, özüne arkada kriçkany dakan döwlet jenaýatçysy öz doglanyny halky äsgermän Mekke'ye gidip özüne reklam etjek bolup öz ýazan idiot kitaplaryny onu da ýat berýärler. Başga birine padarky berip reklama edip şo ýerde sadaka beren bolýar. Bizim pulumuza gidip bizim pulumuza sadaka berýär. Şu ýaly döwlet jenaýatçylygyny biz saklamalymy?
şunun biýheppe, utançsyz, wyjdansyz gılıklaryny biz çekip durmalymy? Ine şonu ýazın kommentariýada biz näme etmeli? Biz galmaly, şunu jenaýada çekmeli, şu döwlet jenaýatçylygyny ýa-da imsin gezip sessiz, jogapkärçiliksiz, hakly gezip, kösenip, o ýerden polisden gaçyp, bäerde gizlenip, deporta düşüp, bir bize münasip däl şertlerde ýaşap, gynanyp, ülk kalyp galmalymy? Eger biz şey diýip ýöresek, ikinji problema dörýär. Onu bizim çağlamydym şeyler. Bir daha da pikir edin. Siz şunu etmeseniz, sizin çağlamanız etmeli olur. Sizin çağlamanız edinle olur. Arkada serdar zamanının adamları. Onun bilimleri sizin kıyal giyin değil. Olur dini ölçüklen ederler. Olur mahip bulurlar. Olur ölürler. Biz akıllı hareket etmeliyiz. Yani bizde intek düşüncelerimiz çağlamamızdan köprek, ulurak. Şoň üçin biz şonu etmeli. Bizim şu jogapkärçiligimiz, bizden bolan çağlar, ya bizden boljak çağlaryň işler olur. Şu ünkuny bizim işimiz, bizim jogapkärçiligimiz. Men şunu size düşünürjek bolýar. Ay, bize lider berek, men goşuljak gel, men ine soňuna garaşjak, gatdylla amerikanskalyna buldatyl, Türkmenistanyň raýaty, aýnagmyp amerikansk kinolarda, amerikanskalyna buldatyl boljak. Sebäbi men utuş strategiýasyny ulanjak zat diýip utulyp gelip ýördim. Siz bir zada düşünmeli. Şu geçiriljek. Birinji hawos bolar 3 günden soň. Ondan upraýan hawos bolar. Bir hepdeden mota Türkmenistan gazaply öňüňde. Birinji günden başlap. Ine şu situasiýa bolmaly zatdyr. Hemme döwletler geçdi şunu. Siz şu situasiýanyň esasy aktýorlary gurban bolýar. Gurban şu boljak wakanyň iň otritsательный aktýory. Şunu biz tutup ýanky ol erteklerde gören bolsaňyz zulümü tutup ya jenaýada çekler ya öldürýärler. Ine şu zulümü biz tutmaly. Sizem şoň aktýorlary. Dewlete halk hereket değil. Hemmemiz. Biz şu jogapkärçiligi almaly, indi düşünmeli, bolletmeli. İsteseňiz erteden başlap saat 10-na ederiň şonu. Boldy bir hepde galman, sizin ýagdaýyňyz, statusyňyz, sizin hemme zadyňyz daş döwrüňizde üýtgär. Özüňiz inanmasaňyz, ýöne aklyňyza aýlan şu bolmaly zatlar, boljak zatlar we bolup bilýän zatlar. Inanyň. Muny ýanky Amerikada çözüp almalylar, Ýewropada çözüp almalylar. Senin kelleňde çözüp almaly. Başga ýerde çözüp almalylar. Boldy şol. Derre bolýar şu zatlar. Şoň üçin men her wagt aýdýan, videolar paýlaşyň, birek bilen gürleşiň, akşamlaryna biderek ol porno kinolary, ol Hollywood kinolary görüp arak içip adat ýörmäň, bir jogapkärçilik giýirin, raýatçylyk borjuňyzy alyň. Türkmenistan katastrofada menem şoň raýady, näme edip bolýar? Näme düzüp bolýar? Hiç zat etmedek näme bolar? Şu ýol dowam edermi katastrofa ýoly? Ýa-da öz-özüne düzelermi? Ine gurbanla gargap otyr. Öler gider. Dogry. Ýöne ogly bar. O Kerim uly Mekke'ye gitti. Ýürüti Mekke'ye gitti. Size görünmäne. Men badyryn. Serdardan soň menler diýip size ýanky anyk bolmaly şu zatlar. Biz şunu etmesek hiç wagt düzelmeýär. Gaýtyp güýçlenýär. Inanyň biz Serdar Berdimuhammedowy izuçat etdik ýanky öwrenip kakasından beter jellat. Şu ganfor şeyle bir gıynar ine ünsörün gelenden gıyların kaklarını idi. Gelenden viza girdi. Gelenden yap gidip otur bul. Ya bu dolundurup bilen ok döwledi. İki yol var. Qadağançılık yolu. Sen saklanıp bilýän ve represiýa yolu häzir gidip dur. Ya da arası ösüş yolu. Onu kelle gerek. Onu ýanky adamlar gerek, kadrlar gerek. Onu öz ideýaň giň bolmaly, düşünjelerin giň bolmaly. O zat barmy Serdar? Ya gurbanly. Şu zatlar bolmasaň biz diktatura girdik. Ine men size bir video görkezýän ýanky şu döwlet jenaýatçysy bizim pulumuzy ýagny nime Mekke'ye gidip bizim pulumuzy ine
sadakalar berýär. Şo ýerde şu ýerde pardon. Arkadagly serdarmy da besleýär. Tutuş türkmen halky, gahrman arkadagymda kimde arkadagly serdarmy da tüýsürekden hoşarlyklaryny aýdýarlar. Aziz vatandaşlar, Mukaddes Gurban Bayramının ikinci gününe de tutyan toylar oluştan Gurbanlyk sadakalaryňyz beýik bir barın dergäkinde kabul bolsun. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Şu gün Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurban Guly Berdimuhammedow Haçpardanyň diýip tesurlaryny ýerine ýetirmek üçin Saudi Arabistany paşalygynyň Mekke şäherine sapar bilen gitdi. Ýer sefer bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Haja Arkadagymyz Haçpardanyň ine üns beriň. Öz-özüne milli liderligi alıp oğluna karar çıkardı. İnni Hajar kada boldy. Mekke bizim pulumyza gidip Hajar diýenler öz husus proýekti. Ine men işgärden bitdirdi. Öňünden haş edip men Hajar diýenler öz puluna gidýär. Bu bolsa şuraya döwlet jenaýatçy bizim pulumyza gidip hacı borcuny, ýagny bizim üstümizde borçlar atıp özü vakansa giden ýagny din jalmana bak gelýär şurada. Şurada sadaka berýär. Ýene bizim pulumyza. Bu şeýle bir utançly bihaýa hatta kakasyň sadakasyny bizim pulumyza berýär Türkmenistan. Kakasyň märekesini öz pulun çıkarman bizim pulumyza edýär. Şuraya utançly bihaýa bir haramzada. Başlanýan şöyle başgaça düşünüp bolany. Bir namussuz, wyjdansız bir gutorun narkoman. Häzirem ine hacı, ýani haja öz hususy istegi boýunça gidýär, ýöne bizim pulumyza hacı borcuny ýetirjek kişi bolup gidýär, bizim pulumyza we şöyle sadaka berýär. Samalyotnam öz tölemeli, baryp şo ýerde gasinçatnam öz tölemeli, baryp şo ýerde bir topar absurd edýän maşinalaryny öz tölemeli, hemmelaryny öz tölemeli. Bolmaz näýeli? Çıkış edip Serdar Berdimuhammedowyň ruhsat almaly. Men haja etjek bolýan, men hususy işim ol. Gaýrat ediňde meni 4 günlük goýuberiň diýip samalyota bill alyp beýlik pasajirlaryň ýanyna oturup gitmeli. Şöyle barmaly, beýlik adamlar gasinçan bellemeli we şo ýerde sadaka berjek bolsa, şöyle hökümetden men ine hökümetiň adyndan däl, öz adymdan sadaka berjek diýip ruhsat alıp şo ýerde özü hyzmat etmeli. Palaw pişirýän ýanyna palaw alyp eltmeli. Sadaka et gördüňizmi öňüňizde? Siz gapyda ýöne mihmanlara garaşyp oturaňyz ama sadaka diýen zady öz puluny, özüň adamlara hyzmat etmelilermi? Oňa Gurbanlyň ýanyna sadaka abazyny adamlar aýdyp bilmez. Ular gutorun binamyz. Ine ünsüriň. Ine istendik videosunu alıp deriňeseň Gurbanlyň serdaryň bir kanunçuluk, bir düzgünçülük hökümetiň büdjeti, hökümetiň pullary, hökümetiň mümkinçilikleri jüwlerinden çykaryp ulanýar. Ol oňa jogapkärçilik bar, ýa oňa ýanky haklary bar. Muňu sir edýän ýok. Bular anarda dur diýen ýok adam Türkmenistanda. diýip tesurlaryny ýerine ýetirmek maksady bilen Saudi Arabistany paşalygynyň Mekke şäherine uğramak üçin Türkmenistanyň halk maslahatynyň diwanyndan paýtagtymyzyň halkara howa mendiline geldi. Howa mendiline Ine görýäňmi şu ýanyna binamyslar. Şu sadaka abazyny binamyslar. Öýlerine ýaşylyp ak sakkal goýup, ýanky şu kartinkan ýatar, Gurbanly Berdimuhammedow şuruň imajyny ulanýar. Şuruň imajyny ulanyp, ýani bütün dünýäni alýar. Türkmen halka inanok. Türkmen halky şu ýaşlary watan dönükler diýär.
Ýöne ine Gurban Guly bular gow bulanýar. Bular samsyklanmagyp, ýa-ni düňç ak düňçüklaryny alyp süýjüşler bilen ya haly ya täze doğun akydyp ay men ine ýaşulyny gördüm, şeýitdim, beýitdim diýip ýa-ni begenip gelip ýöler. Aňy aşan ýaşulylar. Ýaşuly boljak bolsaň, sen bize maslahatlar bermeli. Biz näme Türkmenistany östürmeli? Biz näme biýdüňçükden çykmaly? Näme şu güne geldik? Näme maslahat beren yok? Ak sakkalyňyz bar. Ýanyna döwlet jenaýatçy maslahat beren yok. Mert bolup aýdan yok. Ya sizde mertliğe aňarda dursun. Bütün ömrüňizde bir şeýle bolup geçdimi? Indi soňunda bir hakykat aýdaýyn şol gezip gören bir aklyk, aksyz bir adama, akmaga, takýajyk geýip bir kartinka edip, men şunu Fatama del diýjegimni. Döwlet jenaýatçysy, ýagny Fatama del Gurban Guly Berdimuhammedow. Kırman arkadağımız Tawud Arabistany padşalygynyň Türkmenistanaky ilçihanasynyň wekili bilen söhbetdeş boldy. Diplomat ilki bilen Gahryman arkadağymyzy Gurban bayramy hemde Arkadağ şäheriniň açylşy bilen mehirli gutlady. Hemde taparyň Hormatly vatandaşlar, Gurban Guly Berdimuhammedow özüniň döwlet jenaýatçylygyny bilýärmi? Muny halk günne gargap ýigrenýänini bilýärmi? Ya şolara yüzü padoşmuşum, yüzüne tükürseňem yüzüni süpürýip, gülýip ýa-ni bütün dünyada özüni reklam edýän Fatama diými? Ýazın kommentariýada şu näme adam, men şunu düşünemok. Namysy ýok, utanjy ýok, biheppe, bihaya. Näme şu kameranın öňüne çykýar? Fatama diýerler çykanlar bir olur bir utanjy bar da şonuň. Yalňaç çykda da utançlar bar. Muňa yalňaç çykmasa da ne utanjy bar, ne wyjdany bar. Men düşünemok şu adama. şuwly bolmagyny arzu etdi. Şeýle hem ol Hacı Arkadağymyzyň ziyaretleriniň büyük bir barym dergäkinde kabul bolmagyny dileg etdi. Gahryman Arkadağymyz hoşniyetli arzu istegler üçin minnetdarlyk bildirip, Tawud Arabistany padşalygynyň Mekke şäherine guralan sapary Gurban Guly Berdimuhammedow adynaky owunarlygy İkinci videonu okuyayım. Ondan bir seyredin vatandaşlar. Yine yan kaydışı. Masalan başlayın. Türkmenistanyň hormatly ýeri ýaşursaýym, Hacı Arkadağymyň Hacı diýip sowlaryny ýerine ýetirip, bu mukaddes toprakdan gurbanlyk sadakatyny berdi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Hacı Arkadağymyz Tawud Arabistany padşalygyna bolmagynyň şäherlerini, Mekke şäheriniň ajaýyplyklaryny, onuň mukaddeslige beslen binalaryny bir Men ýa bu turist hökmüne gitti bizim pulumuzdan. Biz bunu yani bizden sorman turist siyasatyna uğratdyk. Biz uğratjagam da bunu özü bizim pulumuz oğla. Şu ýerde doguluk edýär. Lütfen bizim pulumuza sadaka edýär, bizim pulumuza hac edýär. Muň bir näme diýsem kam? Allah'ın önünde de bir gorkman Allah edýär. Allah'ın önünde de Allahçylyk edýär. Türkmen halka aňarda dursun. Bütün dünýäni Allah gelýär, aňarda dursun. Hatta Allah'ın önünde. Düşünün o kaşmı? Ýeti jogap bermen Allah'ın önünde. Şu zatlara. gelýän ziyaretçiler üçin bina edilen deskalaryň aýry tynlyklaryny senledi. Şu günler haç bardyny berja etmek üçin Türkmenistanyň gelen ziyaretçilerin bu ýerde bolup haç desturlaryny ýerine getirýänliklerini bellemeli. Munyň özi halkymyzyň degişi diýip desturlary berja etmekleri, mukaddes topragy ziyarata amala aşyrmaklary uğruna döwlet derejesinde ähli zerur şertleriň görülýän örkezýär. Seyredim. Ýa-ni ýatuw ýeri, gasinitsa, ateli. Edil Mekke Medine seyredip duran ateli. Ol $100 değildir. Gaty gymmatdyr. Ýene şunu biz söylýäs. Siz Mekke'ye gideningizde şuraya atelde bolýarmy? Ýok. Siz Mekke'ye gideningizde şuraya mümkinçiligiňiz barmy? Sadaka bermek şöyle. Ýok. Ya bizim ata-babalarymyz gidip şöyle sadaka berýärmidi? Elbetde ýok. Ya başka gelýän adamlar gidip şu ýerde 2500 adamlara sadaka berýärmi? Elbetde ýok. Ya beýlik prezident de şonu edýärmi? Ýok, elbetde ýok. Ine Gurban Gulyň aktivistlerine diýen.
Bizim hem döwletimiz beýlik döwletleri ýaly, bizim hem problemamyz beýlik döwletlerde ýaly diýmän. Bu ýaly idiot, killesi giden, samsyk beýlik döwletlerde ýok. Hatda Demirel Koreýanyň ýolbaşçysy şo neden okmagy. Başga bir Mekke'ye gidip şurada bizim pulumuza yankı gidip halkın puluna gidip şurada sadaka veren o. Şu biz limitini akmak Çin'den geçti. Şunu ayırmasak bolmuyor. Biz şu bizi maskara edip yıkya bizi. Yıkmam gelip otuyor. Bolsa halkymyzyň asyrly diýip desulary ýerine getirmekleri, haç bardyny amal etmekleri bilen baglanyşly meselelerin döwletimiz tarapyndan iýilikderli güýdüçlükde taklanýanyny anladýar. Mekke İslam dünýäsiniň ikrar edilen merkezi hasaplanýar. Her ýyl Mekke haç bardyny berjaýytmak üçin musulmanlaryň millionlarça gelýär. Qurban aýynda ýerine getirilen amallaryň hatyryna sadaka bermek desuruny möhüm gorun degişip bolup durýar. Sonra Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matbaatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz ýurdumyzyň gözel künjeginde gurulan Arkadag şeheriniň açyş tawrasynyň geçirilýän gününde ýaýlama çykan Arkadag teli ýaýlymynyň gepleşiklerini, onu görkezilýän dürli şekilleri tomaş etdi. Meýelim bolşaly Gahrman Arkadagymyzyň ihlasyndan binýat bolan teli şeheriň açylmagy bilen bir näçe gulluklar, durmuş ulgamda degişdirler işe başlady. Şol sanna Türkmen halkynyň milli lideriniň başlangyjy boýunça döretden Türkmenistanyň telewizionyny Ine bir daha aýdyp bolýar. Gurbany Berdimuhammedow sağ bolsun diýip bolýar. Bize Mekke Medinaň uwdan suwgatyny görkezlenir. Bizim pulumuza. Ine şu ýaly uwdan suwgada şeýetmäňsiz. Arkadag şäheri. Siz ýaşamadyňyz üçin. Şu ýaly uwdan suwgada sezdiňizde durumda uwangdan ýa-ni gapyňdan daşary çykdy köçeleriňe seret. Aýlan uwangy, seret köpürleri, köçeleri, ýa-ni durmuşa seret. Ve ýene gelip şu telewizor stop etdi menki ýaly ýygyna seret. Bu başga dünýäde ýaşap ýör. Biz başga döwletde ýaşap ýör. Munyň fantaziýasynyň çägi ýok. Çäksiz fantaziýada ýaşap ýör. Şol öz ýerdeki fantaziýasyny ýerine ýetirip ýör. Biz bolsa elementarny haklarymyzy bilen okşunýar. Ananyň hiç zat diýmesen, muň fantaziýasynyň çägi bolmaz. Görürsiňiz? Bütün dünya şondan gülüp duruşuňa. Bütün dünya şondan Türkmenistan döwletiniň üstüne gülüp dur. Kim maskara edýär Türkmenistany? Indi aýdyň. radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň Arkadag teli ýaýlymynyň işine badylgy berildi. Täze teli ýaýlymyň ähli işgärleri turup başdan ilhalar we döwrüm tarapyndan 18 ýaşly paýhatly akçy bäbek ýaly bopdur. Ýa-ni ýaşly bopdur. Fatyma diýmen. Döwlet jenaýatçysy Fatyma del Gurbany Berdimuhammedow. Şu ýaly prezident gördüňizmi? Ýok. Dünýäde bam şu ýaly idiot. Ýok. Biz münafipmi şu ýaly idiota? Ýok. Şu ýaly idiot biz dolandyrsa, bizde katastrofa bolarmy Türkmenistanda? Elbetde bolur. Biz näme çykmaly şu ýagdaýdan? Bu jenaýatçy, döwlet jenaýatçysyny biz tutsak edip türmäge basmaly we kanunlary ýöretip başlamaly. Şonu pasport meseleň, deport meseleň, viza meseleň, Türkmenistanda iş ýok, maşgalaryň arasynda boljak meseleň, hemme meseleň çözülüp gider. Hökümet, halk hökümeti, ýagny halkdan saýlanan adamlar, hakyky saýlanan adamlar giýje uny işler sizin bähwidiňiz üçin. Bu bolsa öz tohumynyň milli lideri diňe öz bähwidini unutmaryň. Ýa-ni sadaka obязанларyn alyp gidýär, olar aýyk meni ýaşurymaz näme kitdi, ýa-ni haja kitdi diýip, ýa-ni beginip gidip, muny ýöne baran ýerine ellerini, aýaklaryny ugşap, başga ýerlerini ugşap gezip ýörler. Ne bolup geçýändir. laýyk gelýän gepleşikler taýýarlamak ugruna tagallalaryny gaýgyrman işläp başladylar. Näçip şu ýaly bina, mysal üçin ýol ötünden Burgapda, Halaşda, Saýatda, Dostlukda, Garabekde, Tahtada, Tahtabazarda, Sakarçägide, Balkanyň uglaryny guranok. Näçip öz Arkadag şäherine bizim pullarymyz büdjetde oňlap bizden sorman burya.
Kim şoňa ruhsat berdi? Hiç kim. Kimden ruhsat sordy? Hiç kimden. Kim şunu durdurmaly? Serdar Berdimuhamedov, Türkmenistanyň prezidenti. Serdar Berdimuhamedov men kakamyň ýoluny gitjek diýe. Şu oglanam häzir özüm taýýarlyk görüpýär. Şu ýolda mundan beter men gitjek diýip, mundan beter büdjetler oglajak, kanun bolajak, diňe şu ýolda gitjek diýip aýdyp durar o. Aklyňyz barmy? Watandaşlar, bizi bular nire eltdi? Nire eltjek goly haýy ýol hödürlýär. Haýy ýolda barýar. Arkadagy tele eýleminiň gepleşiginde ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna adam hakyna kaladany esasy ugur edilýän döwlet siýasatynyň üstünlikleri beýan edilýär. Şol wagtyň özünde arkada gazetiniň neşe edilip başlanynyň bellemek ýakymly. Munyň özi gahrman arkadagymyzyň başyna başlan asylly işleriniň arkadagy serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna durmuşa geçirilmek netijesinde ýurdumyzda döwlet tutumlaryň toplumlaryň esasy amala aşyrylýanlygynyň halkymyzyň bagtyar durmuşynyň we ýurdumyzyň awadançylygynyň giňden wasp edilýänliginiň nobatdaky beýan bolup durýar. Soňra Hacı arkadagymyz tutuş İslam dünýäsinde mukaddes mescid saýlan Alkara mescidine geldi. Serin bir kadro Tançylygyň giňden wasp edilýänliginiň Şol nobatdaky ýerde beýan bolup durýar. hatta Mekke'de de Hacı üns verin. arkadagymyz tutuş Üns verin. Özü ýörýär, daşyny adam ýok. Bir topa prezidentler var ya, daş tögür adam. Öz kollegalary ýanky topar bolup barýar. Bu bolsa ýekböli. Hatta haja gidende de yekilýär adamlar özü. Haja gidende de bizim halkymyz hata eden o. Hiç kim ýanyna getiren o. Ne şu ýaly biheppe. Ahartyna şermende. Idiot, psikitadan kellesi giden adamy bizi gaty şart ýagdaýda tutup etmeli. Bu döwlet jenaýatçysy. Döwlet meşgulüne jenaýatçy. Täze döwletiň pullaryny ogurlaýar. Döwletiň kanunlaryny çalşýar. Antikonstitusional organdan döredip onu özüni ýol boş goýýar. Ogurluk bir kanun kararları çykadýar. Bu döwlet jenaýatçysy. Dogry düşünün. Ýöne bir narkoman ugawonikde şunun garnaşlary şunun bilen Afganistandan narkotikler kamarlap getirip satýarlar. Giraýinlary. Başga döwletlere uğradýarlar. Habaryňyz barmy şondan? Bu döwlet meçhuruna bandit. Biz muňa şarikli uğraşmalylar. Muny ýaragly bolsa da tutsak edip bütün dünýäň ýanky suwuna gitmeli muny. Düşündirmeli. Onu biz araslananlar. Ay hiç ýere hiç zat aýtman o. Daşyna çykarma Murat Gurbanov zat diýsen, ine beterleşik bolýar. Sebebi halkın içinde öýüni artdyrýan indikatorlar bolmaly. Yani halk suwdy, halk tribunal bizde o zat ýok. Biz muny ýanky arkadaly zaman diýip başga zat aýdylar da o. Diýmek biz başga ýolun ýörmeli. Bu ýoluny ýöretmeseler başga ýoluny ýöretmeli. Ýol problema bolmaly, netije problema bolmaly. Biz şu netije gelmeli. Ine şu netijeni biz çalşmaly. Haýsy instrument bolsa da, haýsy instrument işleýän bolsa şonu ulanmaly. Ýöne netije ýetmeli. Netijeni çalşmaly. Netijede maksadam şeýle bolmaly. Döwlet jenaýatçyny tutsak etmeli, atawlyksyny we jenaýata çekmeli. MHM kömek edýärmi? Ulanmaly, polis kömek edýärmi? Ulanmaly, gorunmak ministri kömek edýärmi? Ulanmaly, bolmasa olar ortadan aýyrmaly. Gerek bolsa olarny jenaýata çekmeli. Ine maksat. Ine ýol. Instrumenti ýöne saýlaýmaly. Yaragly, yaragsyz halkary gurmalar bilen ýa-da öýümiz galyp edýär. Oň hiç il tapawut ýok. Inanyň. Şunkuna hiç il tapawut ýok. Biz maksady etmeli. Ýöne yaragly galtagan hökümetlerden sorap, düşündirip olardan ýanky podдержка almaly. Başga naç ýok. Men öňüme aýdýardım. Bütün dünýäň adam hukuklaryny goraýan jarnamada ýazylýar. Egerde bir halk öz haklaryny, ýanky Türkmenistanyň ýanky döwletiň içindäki işleýän organlaryň üstüne, suwut, prokuraturaň üstüne gorap bilmese, şol halk öz haklaryny goramana, ýarag almana dol hak bardyr diýip badyr. Biz intek o stadiýa gelendik, ýöne ýakynladyk. Bir ýerdem aldy. Görürs, bolmaýan bolsa, biz döwletlerden ýa-da goşun beriň, goluboy kaska beriň,
gayrat edin ya da sansa yatıp şunu jenayetçi yani gaga çağırıp suud edin diýmeli. Başgaçy yok. Ya da bize ruhsat berin. Bize eti şunu etjek, maksadan diňe şul bolar, şonu edenler del uyanında gelip bizi gowalan diýmeli. Boldy. Biz aýdyp gelip otyr şunu. Başgaçy yok. İslam dünyasında mukaddes mescid saýlan Alkara mescidine geldi. Bu yerde Hacı Arkadağımız ve Türkmenistan'ın vekiliyetinin agdalary kiramatly mescidde cuma namazyny okudylar. Ine serdim kim maýanyna? Şu çeperinin gapdalyna kelletini aşağı salyp duran entek orta goýan kelletini galdyryp orta çykmayan 3-nji generasiýa. Yani Gurbanlydan soň Serdar, Serdardan soň Kerim. 3-nji generasiýa durundur. Bular eýem ruhlar paýlaşdy. Bular eýem Türkmenistanyň 50 ýyl geljegini aldylar. Serdar 15 ýyl, Gurban Kerim ýene 15 ýyl. Bir topar aktyk çoğuluk oğul gidip durundur. Olam iýdi giderler. Ene 30 ýyl diktaturasy belli, ine dur. Ene Gurbanly Berdimuhammedow häzir kontrolla saklaýar şu diktatura uğurlu gider ýaly. Oğul Serdaryny gorap ýatyr bu. Başga da deden ok. Muhammed ýa-da oğul Serdar bolýar. Indikam ene ýanyna durun. Kiçik eýýem haramlady. 16 ýaşly gyýdar dolap ýören. Kiçik oğlan. Burgoýdy Türkmen halkynyň ansanpörür ýürelgeleri we İslam dünýäsiniň ýaşy desturlaryna agrarydygyna Ine sadaka abazyny ýaşullar. Men ýaşul bolan bolsam, şoň ýanyna durmany utanardym. Döwlet jenayetçiligiň ýanyna. Şoňuň arasda hajymy gitmäni utanardym, etmedim şonu. Men arasda hajym öz pulumy mertçe giderdim. Gerek bolsa piýada giderdim. Öňkü zamanda gidýärler. Ýöne hiç wagt bir erwed adamyň ýanyna, döwlet jenayetçiligiň ýanyna gitmedim. Şoň ýanky toparna goşulyp, şonu ýanky öwüp zat edip, şonu ýanky likvidnosyny galdyryp onu etmedim. Goýup etmedim. Ine şul adamlary ümit berin, belläň şul adamlary. Şular watan dönükler şular. Akly giden ýaşullar, namyssız, binamsızlar. Binamyz jenayetçiliğini gollap ýaryna muht bolýarmyş diýip öwüp gidip oturýar. Cemaat bilen birlikde namaza durmagyň aýratyn sowaply hataplan ýanynyň Gurbanlydan sorak görünür, suwran bir aýdyny bilýärmi käşül? Şöra bar. Ýöne gitarada çal aýdym aýtdyýsa, gitarada çalman fonogramy edip aýdym aýtmana biler ýa. aýdyň beýany urly. Mukaddes käbäniň çäklerindäki Alkara mescidinde okulan cuma namazyna watanymyzyň baky parakatçylygy we güllebedişi halkymyzyň Ünsüň şu surata. İksan jellat, binamyz. Aýat okan bolýar. Okulan aýata tögür galdyrýar. Bular öz musulmanlary ýa-da Türkmenistanda. Sakally adamlar tutturup basyp öýrenler bular. Türkmen dinini Türkmenistanyň içinde ýüreden oğa bular. Bular mescitlerde öz kitaplaryny okudýar, Gurhana derek. Bilýärmi şolary? Hemme de çalyşyp gelip, indi bütün dünýäde men musulman ine diýip görkezip Türkmenistan krizisde şöra barıp men musulman diýip sadaka berin bolup, şoýda iri bankyň, İslam bankynyň pul dilýär. Şoňa bar ýa. Menem sen ýa musulman, meni gowla diýip ine Türkmenistan proýektleri bar. Men husus döwletiň proýektleri bar. Gel diýip pul goý diýip dilekçiler de bar ýa şu. agdy birligi, ýurdumyzyň abadançylygy Ýanyklaryň ýanky ak sakally killesi giden sadaka abazynylar özüniň oýnatgydygyna düşünen o. Şol oýnalýan ýanky aktyorlukda şular bir oýnatgy aktyorlar. Men näçe bu oýnaýan? Häzir ýygyny dowam eden. Näçe şoýra gitdi? Birinji pul delemene gitdi. Ikinji Türkmenistanda polis ministrligiňi bastırıp başlatda öz gaçyp gitdi. Şo ýerden dirijorluk etdi. Ünsüň. Häzir şonu aýdyp geçen. halkymyzyň ruhunyň bilinç bolmagy hemde bagtyarlygy dile edildi. Oy kiramatly toprakda edilen doga dilekler Aýgaral görsem görmeli biz çıkışymyz dowam edeli watandaşlar. Sebäbi
Bu diňe reklamasy, men şunu görsem, dogrymy aýtsam ýüregim bulanýar. Gaý tarafym gelýär. Şol ýaly bir adam şekilsiz, adam sıfatsız adam. Hormatly watandaşlar, elbetde bul gurbanlyk diýen döwlet jenaýatçysy öz puluna Mekke hac etmäne giden o. Öz puluna Mekke'de sadaka beren o. Binamız utonçsuz döwlet jenaýatçysy, siýasat we iqtisat kezzap gurban guly her gerek siýaly diňe bizim pullarymyza hemme harajatlaryny edýär, harajat etjek pullarymyzy soňmakka bizden soran ogam öz kellesine gelen ne diýär Türkmenistan büdjetini öz jüwsi diýip hasap edýär. Ünsüren watandaşlar, öz tohumunyň milli lideri bizden sorman, öz arkadaş şäherine 3,5-3,6 milliarddan ýokary pullary harajat edýär. Döwletiň kanatyndan al, bizden hiç de sorman, onuň deň ýartyny guruluşyň üstünden uğurlaýar. Ýene de bizden sorman, bizim pulumyza Mekke'ye gidip, ol ýerde bizim pulumyza sadaka berip, gidip ýören adam hiç wagt utonçly, wyjdanly, namusly adam bolmajagy düşünipdi. Ýazın kommentariýada öz pikiriňiz. Şu zatlar edýän adam bizim döwletimizi dolandyryp bilermi? Milli lider bolup bilermi? Bize ýol görkezip bilermi? Hatda kitap ýazmana da hakkı ýok. Öz ykbaly boýunça kitaplar ýazýar. Eýem 2-nji bölegi çykyp başlady. Bu onun ykbaly iň bir hapa ykbal şona minni bulur. Yani bütün dünyada adamlar paýlap Türkmenistana edaralar paýlap şonu ýürütjek bolýar. Şol ýa kitaby propaganda etjek bolýar. Bir topor adamlar hem o kitaby alyp maňlaýyna urdurýar. Maskarçyk dämşi. Kim Türkmenistana Türkmen döwletini, Türkmen halkyny maskar edýär? Kim bütün dünyada Türkmen döwletini, Türkmen halkyny maskar edýär? Gurban bolmy? Ya döwletde halk gereken. Şunu beýan edýän. Beýançymy ya şunu edýänçi? Ýalyn kommentariýada öz pikirlerinizi. Bizim iş migrantlaryny Türkiýede polisden gaçyp, bu kulup, görgürler, günni görýärler. Günni 12-14 saat işleýärler. İşleýän yerler hem, işleýän şertleri bizim halkymyza münasip şertler däldir. Ýöne görgürler şo ýagdaýda da işlemeli bolýarlar. Gijelerine çağajyklарyndan küýsenip ýürekleri ağrıýar. Aýal gyýlaryna çağlaryny we maşgalatyny görüp bilmän, hiç kime aýtman, ýatda bujoklap gijelerini ağlaýarlar. Maňa jaňa edip aýdýarlar, mana da günni ağlaýan ne? Günni. Binamyz gurban guly. Halkyň ýatda bujoklap, ağlap durka, çağajyklaryny görmän durka, bizim pulumyza gidip sadaka berýän, bizim pulumyza hac edýän, utonçsuz bihaýa. Ine şu ýaly tragedik ýagdaýda halkymyz kösenip durka, Türkmenistan döwlet jenaýatçysy, öz tohumynyň milli lideri Gurban Guly Fatamade bolsa bizim pulumyza arkadaş şäherini gurýar we bizim pulumyza Mekke'ye gidip bütün dünyada öýünü öküjek bolup, şol ýerde 2500 adamlyk sadaka berýär. Ine watandaşlar, netijelesen şol. Watandaşlar, egerde halk bolup Gurbanly we Serdar Berdimuhamedowlar döwlet jenaýatçylaryny gaty şart ýagdaýda tutsak etmesek, bular diňe öýüllerini bilip döwlet pullaryny iýip soğup gezerler. Biz bolsa iş migrantlar bolup ýa-da Türkiýede ýa Türkmenistanyň içinde kösenip ýaşar. Başga nasy bolmaz. Bizim adalatly we azat we baxtly durmuşymyz bolmaz. Hatda bizim çağlarymyzyň hem azat we adalatly durmuş bolmaz. Gurbanly Rossiýadaky agdaşlyk finansçyny gorkup Mekke'ye gidenne MHM gullugynyň ministrine Nazar Atagariýewa ýürüte buyruk berýär. Ine men näçip oýun edýär diýenim. Bul 2-3 oýun birden gurunýar. Şuraya mikir tilki. Ünsüren, MVD-niň awralyda Gurbanly hop döret biljek adamlaryny tutsak edip basýar Atagariýewa. Ýarap döwlet agdarşyk etjek bolýarlar diýdi. Men olardan gorkýan diýip Mekke'ye gaçyp gidýär. Yani şular bas başlarına şular galıp, şunu buradan tutsak edemesin deyip, Mekke'ye gaçyp gidýär şu adam. Bolmasa, doğulun günü, arkadaş şäheri açılıp dur. Bul fotomodel açılyan yerler bak lente kesmeýän iň bir uly arzuwy şun. Şonam taşlap Mekke'ye gaçyp gidýär. Näçip Atagariýewa polis müdürligini gırdyrýar.
Ine Mekke uçan soň MHM gullugyna polistaki işleyen ofisiýerleri tutsuk etmeli diýip buyruk berýär. Näçe? Polis ofisiýerlerini kontrol edilen. Olar yarın döwlet adamlar. Olar halka ýakyn adamlar. Ine şonuň üçin olardan gorkýar. O ýerde inte kadrlar galy. Şolar bolan soň döwlet saklanıp dur. MHM bolan soň däl. Polis gullugy bolan soň 14.500 adam poliste işleyen soň döwlet saklanıp dur. Olar näme saklaýar? Polis näme edilýär? Tutsuk edilýär. Tutsuk gadagçylyk gorkulmak bilen saklaýar. Bunun başka instrumenti ýok. Bunu döwlet saklamaly, döwleti prezident saklamaly, döwleti iqtisady saklamaly, döwleti jemgyýet saklamaly. Döwleti ýa-ni döwletiň gurumlary işläp saklamaly. Döwletiň gurumlary işlänýär. Bular как будто işýärler, gurbanlam как будто aýlyk berýär $100 bulara boldy. Bütün dünýäni allak gelýärler. Ine Türkmenistanda 2 maşin yara tapyldy. Oňa da Paýzy Meredowyň we Kakajan Taşlyýewiň adamlar polis işleri bilen döwlet adaşy etjek bolýar diýip hemmetini ýygyna da basýar. Atagaryýam oýnatýar şulatlar edip ber. Başga lajy ýok. Ünsüň MHM ministrine polisler tutsuk etdiýdi. Öz bolsa gorkup ofisiýerlerden bunt edip meni öldüremesinler diýip Mekke'ye gaçyp gitdi. Mekke'ye gaçyp o ýerde sadaka beren kişi bolup tutsuklara garaşdy. Şular tutsuk eden soň esas bölümini oňa iýine gelýär. Şol ýaly mekir 2 oýun, 3 oýun edýän tilki. Ya şular ulan şu ýerde oýun edýär. Bir de Allah bizim pulumuzda Mekke'de sadaka veren kişi bolup şoýdan pul alýar we şu wagtda polis bölümini çüýlýär. Şu ýerdäki esas ofisiýerleri, awal ofisiýerleri tutturup ine agdaşy etjek bolýarlar diýip şoly gawýar. Ine hormatly watandaşlar, ünsüň men size näme şu oýunlaryny düşündireýin. Argumentler maýdan. Birinji, eger sen milli lider bolýan bolsaň we sen telewizionda halk söýýän bolsa, yerlerde halk seni söýüp gowy görýän bolsa, onda näme sen öz guwunjyň, begenjiň doglangyny söýgüli halky, sen söýýän halky, senim halk söýýän bolsaň milli lider bolsaň, şuňyň beline bol. Näme Mekke'ye gidýän? Näme bizim pulumyzda Mekke'ye gidip oýda sadaka berýän? Diýmek sen milli lider däl. Diýmek sen halk, sen söýýän o halk sen ýigrenýär. Diýmek senem halky söýýän, senem halky ýigrenýär. Şoň üçin bütün dünýäni we öz halkyny allap ýören döwlet jenaýatçysy sen, Gurban uly. Bir kanun hereketleri, antikonstitusiyon gurumları gurup o ýerde oğlun ikisi, oğlun bilen ýa-ni Türkmenistanyň kanunlaryny çalışyp, Türkmenistanyň kanunlaryny, bütün dünýäniň kanunlaryny bozup, Türkmenistan kanunlarynyň üstü bilen sen döwlet jenaýatçysy. Biz seni döwlet jenaýatçysy däl, bütün dünýä jenaýatçysy edip görkezek boldyk. Bütün yerlerde. İkinci argument, egerde senin diýäniň ýaly döwlet agdaşy bar bolýan bolsa, näme üçin sen hemme atdaşlap derrew ýa-ni derrew geçirmän Mekke'ye gaçyp gidýän? Ha? Näme üçin sen şonu ýa-ni derrew etmän, tapman, halka düşündirmän söýgüli adamlar. Men sizin milli lideriniz ine şol kezaplar döwlet guruluşy ýykjak boldular, ine şular şeýçek bolar diýip näme üçin aýdam? Sebäbi o zat ýok, ol oýun. Sebebi mu klasik repression diktator sistemasy ile aram şu hukuk goýan gurumlar ulan halk kırmaly, onsoň şory kırmaly. Ona da birden barsyn näle? Şu gerek ine polis ministrlerini. Ol Kakajan Taşlyýew, Paýzy Meredowyň garnaşlary olar ýöne, ýa-ni skemada. Bular gyrar 6 ay 9 ay geçer, olar çağırdy, ay men ynannym Atagaraýewa. Şul meni allady. Şul senin ýollaşyňyzy gyrdy. Dirim şuňa ýa-ni çäre örerin. Şunu iýdarlaň, şulun bir zat edýär diýip, soň MHM bölüminiň ofisiýerlerini gyrar. Şeýdip täze gelinler bu aýagyna ýykylyp, aýagyna ugşap, kamera ýok ýerine, başga ýerlerden ugşap gidip ýörler. Ine şeýle diktator sistemasy ýürüdülýär. Bu klasika. Täze zat däl. Niýazym şeýle ýaly. Ine şolum şu ýola geçdi sebäbi eýem halk ýigrenýär, halk basyp aljak bolýar. Halkyň güýji ýok. Ýediňsine güýç hukuk gorýan gurumlar, şol ofisiýerler, şoldan gorkup gyryp başlady.
Eger döwlet agdaryşy bolsa, onda özü öňünde durup meseleni çözmeýän gaýtyp ulary repressiýa edip skema gurdy. Ine Gurbanulyň skemasy. Eger rezüme etsek şunu hemme jemlesek şu zatlary. Men hukuk goraýan gurumlara ýüzlenýär gelýär, ofisiýerlere. MHM ministri Nazar Atagaryeva ve MHM gullugyna işleyen ofisiýerlere, İçeri İşler Ministri Hıdyrov Muhammed Alamradoviça ve polis ministrliginde işleyen ofisiýerlere, Gorunmak ministri Gündogdiýew Begenç Ataýewiça ve o ýerdäki Gorunmak ministrliginde işleyen ofisiýerlere ýüzlenýär gelýär. Döwlet jenaýatçylary bütün dünýädäki bolup geçen hadiselary bular ulanyp Türkmenistanyň içindäki ýagdaýlary ulanyp bular gorkup sizi gırıp başladılar. Siz gırılarsanız siz türmede bolarsanız. Gitçek yeriniz yok. Sebebi siz bir instrument. Sizin yankı kömüňiz bilen halky gırıp ýör. Diýmek siz şaýatçy. Siz hökman ýogatmaly. Teýdir gelmeli. Olaň üstü bilen ýene de halk gırar, olaň ellerini kapalar, olam ýogatmaly. Sen olar suwutnamalar da. Erti tutulan ýagdaýynda şonu suwutnama etmeli. Bunun esas maksady siz ulan siz hem gırmak. Bunun esas maksady hemmeler gırıp özüni saklamak doğru anlaşılanı yankı Türkmenistan basyp alyp Türkmenistana saklanmak. Ine söyledim. İň döwletiň prezidenti diktator Putin'in yıkılacak bolýar. İki kelleli prezident kezzaplar, Gurbanly we Serdar Berdimuhamedowlar, döwlet jenaýatçylary ne de aklı var, ne de güýji var, ne de özüni goramana yankı mümkinçilikleri var. Diňe siz goraýaňyz şolary. Diňe siz saklap dursaňyz. İstendik wagt siz bolly diýdiňiz, bolly bolýar şu mesele. Halka merakka hemme zat çözülýär. Men şunu size düşündirjek bolýam. Bunun wagty gutordy bolly ne? Bular diňe siz saklap dursaňyz. Hatda daş döwürdäki diktatorlaryň guturup gelýär. Putin ýykylyp gelýär. Siz şunu saklamasaňyz başga alaç ýok. Şol iki sany kezzap siz gorak gelýäňiz. Şonuň üçin siz ikisini hem tutsak edip halkyň öňüne çykaryp jenaýada çağıryp bilýäňiz. Türkmenistanyň geljegi häzir siziň eliňizde. Halk galan wagty halkyň elinde bar. Ýöne halk galmaka siziň eliňizde şol. Egerde siz şulary tutmasaňyz, halkyň özü işini bitirer, şul işleri. Ýöne siz hem iki sany döwlet jenaýatçylary ýaly jogapkärçilige çağırýarsyňyz. Şonuň üçin häzir ünsüň. Mesela Konstitusiýanyň 3-4 bölümini okap bereň size. Özüňiz düşünýärsiňiz. Siz hem diň derejede Gurbanly we Serdar Berdimuhamedowlar ýaly jenaýatçy bolýaňyz. Düşünün şoňa. Haçanla polis ýa hukuk goraýan gurumlar jenaýat görünýär, şonu saklamasa, öňüni almasa, onda olaryň şu skemada jenaýatçy bolýar. Siz bolsa şu skemada hem jenaýatçy, hem ýanky swidetli, hem ondan meter olaň aýdan edip halkyr esas instrument bolýaňyz. Esas jenaýatçy siz bolýaňyz. Şonu düşünün. Ünsüň prezident agranasy gaty agranasyna gaty 50 adam bar. Olaň den ýarasy halk galaysa halkyň tarapyna geçýär. Polis bölüminde 14.500 polismen bar. MHM'de gullugunda 9.000 sany MHM gullugy bar. Gorunmak ministrde 34.000-35.000 eskeri bar. Bir 50 adamdan gorkup siz 60-70.000 adamlar 50 adamdan gorkup oturup dursaňyz. Ünsüň Mullikova. Mullikov häzir soňky günleri gedip dur owadan nepede. Ölür oğlan. Mullikov Gurbany oğlu ýa görýärdi. Ulan türmäge sokdy. Siz kim? Hökümetde işýäninde dogunyň bolsa da, senin Sultan Süleymanyň kinolaryny dogunyň bolsa da hukmen. Dogry düşün. Allah aýtdy diktator ýoluna. Oğlun bolsa da sen huk. Oğluna öldürýärler gerek bolsa. Siz kim onda? Sizin geljeňiz uwudan depe. Bir-birden sizi ýok edýär. Häzir ine polis bölümünden ýapyşdy. Pikir etmek içinde galanlar ay ýaşul dogry etdi ha. Senin nimen gelýär? Ýanky başyň gelýär. Ol seni günäkärden ol ikinji torak dogry düşünün şoňa. Şoň üçin haýsam bolsa bir gulluk ýa bililişip şunu tutsak edip halkyň öňüne çykaryň. Sizden gahryman adamlar bolmaz.
Siz bütün dünyada kahraman olursunuz. Dine Türkmen halkının onu der. Siz şunu etmeli häzir. Halk galynça sizin şansınız. Son şansı yok. Ine ofisierlara da aýdýan, sizin ministrinize da aýdýan, ine sizin şansınız. Şuňkuny iň kösenýän kim Türkmenistanda? Pikir etmeň Türkiýedäki işleýän adamlar, pikir etmeň Türkmenistanyň işsiz halky. Siz giýjerine ýatylaňyz. Şuň siz basarlarmy? Eýetil basarlarmy? Bir gün basarlarmy? Ya unutdunmy? Bilen zok. Sizin kelläňiň üstüne ýanky giletina dur. Halkyň üstüne däl, halk işsiz kösenýär boldy. Ýöne eýetirem muny öldürýän ýok. Sizi öldürýän ba, Gurban bilen Serdar Berdimuhamedov. Aklyňyza aýlan, muny düşünmek üçin üniversitet tutmalylar. Doğru düşünün. Bu sistema. Sistema karşı gidip bilmersin. Ya da birleşip şunu yıkmalı. Birine düşmeli yani. Birleşip sistemani saklayan adamlar tutsak etmeli. İksan devlet cinayetçisini. Ya da gidip bilmeyen. Aklınızı aylan. Ya da halka yol verin. Basış etmeyin. Bize eder şunu. Ya da özünüz edin. Şunkune. Şunu etmek şansınız sizde katılıyor. İnanın. Ellisini hem getirip kavap bolya ahranasını. Eline kofi alıp 3 minister bolup barıp şo ýerde Gurban bilen Serdar ayagy ýykylyp bagşlama sorutdurup bolýar. Halkyň öňüne çykaryp. Kofi alıp eline. Şol ýer mümkinçilikleriniz bar. Aklyňyzy aýlanyň. Gurban sen näme diýäňi? Biz öz kulübämizden gorkýan diýseňiz, ine mullikyň ýerine oturanda aýdarsyň. Elimde wezipe boldy. Ofisierler boldy. Men galan bolsam ofisierim alardy. Döwlet üçin, halk üçin, watan üçin galan bolsam hemmet alardy. Men geroy bolardym. Şol mümkinçilik ulanman häzir ýatyn sallatlar meni urup ýör. Üstüme tüýküp ýör, çüýrak galyp ýör diýip puşman eder. Giç bolar. Ine hormatly watandaşlar, şo ýaly men ýene bir sany zastaw görkezin, ondan soň efirim tuturjak. Ýöne bir zat aýtjak bolýan. Hormatly watandaşlar, ine ofisierler ýyldanýan. Hukuk goýan ofisierlere, ünsüň şuňa. Men size bir konstitusiýany görkezin. Size konstitusiýany size ýatlatmasam, siz ýadyňyzdan çykarýan şu zatlary. Ünsüň. 3-nji madda täze konstitusiýa. 2023-nji ýylyň giýilen konstitusiýasy. Türkmenistanyň Türkmenistanyň öz yktyýarly halk tarapyndan amala aşyrylýar. Türkmenistan döwletiň öz yktyýarlygy halk tarapyndan amala aşyrylýar. Prezident, ýa-ni özüne milli lider Kliçkal fotomodel, döwlet janatçy däl, halk tarapyndan. Siz halka hyzmat etmeli. Oňa däl. Ol size bir kanun kararları berse de stop. Men hakkım yok. Men halka hyzmat etmeli. Men onu basmaly däl tutup diýmelisiz. Halkın protest etmeni hakkı var. Halkın köçe çıkmanın hakkı var. Halkın nägeliklerini bildirmenin dol hakkı var. İkinci, halk döwlet häkimetiniň ýeketäk göz başydyr. Siz halka hyzmat etmeli, halkyň atçot bermeli. Gurban ulam pulo elini degirenine büdjede halkyň atçot bermeli. Mundan sorýan ýok. Sorap bilýän ýok. Bulwara şeýle bir gurnody sistema muny sorar ýaly. Türkmenistan halky öz häkimetini göz ýa-da wekilçilik edarlarynyň üstü bilen amala aşyrýar. Siz wekilçilik edary, siz MHM gullugy, polis gullugy, gormak ministrligi, döwletiň konstitusiýasyny goramaly, siz prezident goramaly. Eger prezident Türkmenistan konstitusiýasyny bozýan bolsa, cinayet çekmeli. Ine şonu men size düşündirjek bolýar. Şunu etmeýän ýagdaýyňyzda siz cinayetçi bolýaňyz. Bilýärmi şonu? Men aýdam o konstitusiýada ýazyly. Türkmenistan halky öz häkimetini göz ýa-da wekilçilik edarlarynyň üstü bilen amala aşyrylýar. Sizin üstüňiz bilen amala aşyrylýar. Ýa-ki halkyň haklary. Halkyň hiç bir bölüginiň, hiç bir gurumanyň ýa-da aýry adamyň döwletde häkimeti elemeni haky ýokdur. Ine şulay diýär, Gurban bilen Serdar bütün wezipeleri alıp döwleti basyp almanyň haky ýok. Siz şu ýerde böküp durup şular jenayda mulliky boşadyp şoýra salmaly şulary. Ine sizin jogapkärçiligiňiz. 4-nji madda.
Türkmenistan cemiyeti ve döwletiň iň ýokary gurumy gymmatlygy adamdyr. Prezident değil, gurban değil, olar halka hizmet etmeli. Halkın adamıdır. Adamı goramak, gollamak ve ona hizmet etmek, döwlet häkimet edarlygyň baş wezipesidir. Siz halka hizmet etmeli, gurbanlyğa diýip ýazylgy değil. Doğru düşünün. Siz jenayet edýäňiz, haçanda jenayet, döwlet jenayetçisi. Konstitusiýany bolan ýagdaýynda siz hem onu gorlap, halka hizmet etmen ters edýäňiz. Ine siz 4-nji maddany bozýaňyz, 3-nji maddany, 4-nji maddany we beýlik maddalar bozup durursunuz. Size dolu konstitusiýon hak var şunu arres etmeyene. Sizin konstitusiyon hakkınız yok. Şunu dinlep halka basış etmeyene. Şunu düşündürecek olan. Bunu düşündürmek için din konstitusiyanı okumalı. Sizin üniversitet образованиянız var. Bilimiz var men yani. Adam korumak, kollamak ve ona hizmet etmek döwlet häkimetiniň edarlygyň baş wezipesidir. Döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir ve şahsiýetiniň erkin ösmek için şertlerin dürüdülmüğün üpçün edýär. Döwlet, prezident wezipeli adam, özüne, öz tohumynyň milli lider diýilýän Fatamada döwlet jenayetçisi halkyň önüne jogapkärdir. Bu bolsa jogapkärçilik aňyrda dursun. Büdjetin jüwütünden pul alanýar. Tutsak etmeli şol adamy. Bütün dünyada tutsak edilýär. Näme Türkmenistanda edilen ok? Näme konstitusiýada ýazylýar? Siz insin dım oturýarsyňyz. Ofisier dämi? Hani dermeniňiz? 10 bolup bir tane aktivistde çözmäne gowy görýäňiz. 10 bolup bir tane aktivist näme tutmaly skema düzmäni gurbanlygyň aýdany etmäne gowy görýäňiz. Medal alýaňyz. Ol yalan medallar. Hemme medallaryňyz alınır ýygyna. Ol yalan medallar. Halka hizmet etmediňiz. Siz bir adama hizmet etdiňiz. Medallaryňyz ady gurbanlygyň döwlet jenayetçisiň medali. Doğru düşünün. Döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir we şahsiýeti erkin ösmek üçin şertden dörülmegine üpçün edýär. Dörülmegine üpçün edýär. Raýatyň janyny, at awraýyny, mertebetini, azatlygyny, şahsy eldegilmezligini, tebiği we aýrybaşlanmaz hukuklaryny gorýar. Hemme punktları ýykdyňyz. Sizem jenayetçi. Ýöne, häzir şans var. Özüňizi reabilitasiýa etmäge we bütün dünýäde gahrman bolmak. Diňe Türkmen halkynyň däl, ata-babalar, geljekler, ýa-ni çağlar, geljek nesiller aýdar durur atlandy. Häzir siz gara adamyň külügesinde. Sizin atlaryňyz aýdar durur. Birden nesiben bolman arrest edilende üläýseň, ömürlük maşgalan tohumyň gahrman bolýar. Bilýärmi şonu? Gaýgy Atabaýewden güýçli adam bolarsyň. Bütün tarihte ýazylarsyň. Ofisieriň arzuwy dälmi şu? Watanyna hyzmat edýän ofisieriň Kasamaýdan arzuwy dälmi şu? Sizde hem argumentler var şunu etmeli. Namart bolansoň, gorkup, nälaç adam bolansoň şunu edilen. Döwlet her bir raýatyň, onu aýtdym. Her bir raýat konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüne yüklenen borçlary ýerine ýetirmegi üçin döwletiň öňünde jogapkärdir. Ine şu biziň raýatymyz. Biziň borçlarymyz döwletiň konstitusiýasyny saklamak. Biziň haklarymyzy we borçlarymyzy ýerine ýetirmek. Biziň borçlarymyz şu ýaly bir biheppe, utançsız, binamyz, gyran degen döwlet jenayetçisi başdan bolup döwlet büdjetini ugrasa, büýükip turup biz tutsak etmeli. Egerde MHM hukuk goýan gurmalar etmese biz etmeli. Ine biziň borjumyz şu. Vatandaşlar. Ine şunu men konstitusiýaň bölümini size okap berdim. Ine özüňiz bilersiňiz, siziň jogapkärçiligiňiz we nimet bolýar. Ine ýalňyja prezident ahranysy boýunça aýtdym. Ofisiýerler iksany ýyldan gorkup duran jinayetçi gurbanly Serdardan gorkýan. Meniň aýdýanyma inanmarsyňyz berin. Gurbany we Serdar Berdimuhammedow daklady ýanyna baraňyzda gözüne serediň. Sizden gorkýaşyn. Paýş sözlere ýanam bolsa gözü gorkup duranlar. Her bir ofisiýerden gorkýar. Siz bolsa 14.500 tane ofisiýer bir tane
Yerden okuyan adamdan okuyan. 9.000 tane emheme, bir tane yerden okuyan adamdan okuyan. Siz döwleti goramaly. Siz döwletin konstitusiýasyny goramaly. Siz döwlet guruluşyny goramaly. Ana hem şi tutsa bolýan bir kanun döwlet jinaýatçyny. Ol kanunlar talep edýän, haklary gorajak bolýan, kanunlar ýöretjek bolýan adama garşy görüşüp şonu tutýaňyz. Emheme killeňiz aýdan niýdesiz? Hudaý saklady. Korkup hiç saat etmeseňiz bir-birden sizi Mullikowyň oturum kamerasyna dıkarlar ve şuna bararsalar. Sizi Gurbanuly ya basar ya da Gurbanulyny halk aýryp sizi halk jinaýatyna çeker. Sizin ýoluňyz türme. Ya da Gurbanuly sizi basar bir wagtdan ya da halk galyp Gurbanuly aýranda sizden basar. Bir momentiňiz galdy. Özüňizi reabilitasiýa etmek. Üýüşüp şunu tutsak etmek. Ahranasy bilen, o Timur diýen haramzada bilen bilelikde. Ondan görürsiňiz şunuň näde halkyň aglaýanyny. Siz hareket etmeseňiz, halk harekete girip başlady. Görüň öz ýagdaýlaryňyzy. Sizin durmuşyňyz we sizin janyňyz size gerekdir. İksan idiot üçin siz kim? Siz hiç kim? İksan idiot üçin. Очередной подставной министр. Rejim repressiya geçip başladı. Bu olsa onun son stadiyası. Şunu doğru düşünün. Vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar, yine men şunun bilen öz gepleşim mutorýan ve yine bir gedek Türkmenistanyň ofisiýerlerini izleýän. Ministram, ýönelik ofisiýeram, siz halka hyzmat edýäňiz. Hiç wagt ýadyňyzdan çykmaň. Şu günem erti demokratiya bolsa da ertirem, bir gün demokratiya bolsa da bir gün. Her wagt. Kim bolsa şo bolsun prezident. Kanun boldymy? Jinaýat çekmeli şonu. Ýaşuljan, ýaşulim, ola ejeňi de söýýär, bajaryňy da söýýär. Urýat edi. Emheme ministrler urýar, ministrler urýarlar, ahranasy. Diliniňi bir ýere salyp oturýarsyňyz. Ofisiýer siz ofisiýer däl. Bakyny bilen pistolet atyp bolanokmy? Maglaýyna dirap bolanokmy şoň? Siz ofisiýer. Siz namart bolansoň şu güne geldik biz. Bizim halkymyz da namart, bizim namart. Dogry. Ýöne halkymyz namartdyga gorkulugy ýetiren siz inni wagty geldi reabilitasiýa ediň özüňizi. Görkezin kimdiňizi. Görkezin döwletde konstitusiýa işleýänini. Hormatly vatandaşlar, şunuň men efirimi tutarýan ine ofisiýerlara maslahat berdim. Bu maslahat özüňiz berdim. Wagty geldi. Bizimni bu maslahatçykdan çykmaly. İksan diýýusi biz döwlet jinaýatçylary jinaýat çekmeli. Serdar Berdimuhammedow Gurbanuly länder. Beter bolar. Görürsiňiz. Biz öwrendik. Biz isleýärdiň ýaşadyk. Ine görürsiňiz. Sağ olun, indiki gepleşikler çenli.